Yaman kilo alıp durun. Çiğişi gidip durun da hakikat. Hem mesela da kilogram alıpsın zaten işte. Sen bir yerde işlemeli ya Avrupa gelsin. Hatta bir restorana girip bir pasuda yu ya da bir yerde kömek et, bir zat et da pul kazanmalı ya sen. Bolup biler. Indi bilyan düşünyan most пособие berýärler sana ayda hökümet. Avrupa berer, конечно. Muht nime zadan berer, jayan berer. Ýöne sen bir işläp başla, bir jaň edip soraşdyryp gör, bir kömekçi bolup stroýkada her işini görmeli doğa. Politikada sen vezipe halayn tek demokratiya bolmady Türkmenistanda gidip sen bir vezipe almarsın halayn tek. Hala belli däl sen geleceği. Avropada sen bir iş öğrensen mesela plumbing. Plumbing diyen zat mesela vodoprovodny kanalizasiya oňarmaga zat iň gowy iş gazanýan.